Özbekistanda ady belli opozisiya lideri 21 ýyldan soň türme tutsaglygynyň çykdy. Daşkendiň golayyndaky Çerçek tutsakhanasyndan çykan Murat Juraýew onuň aýaly Holbeka we tarapdarlary garşy aldylar. Juraýew Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry'niň Özbekistana sapar edip prezident Islam Karimow bilen gepleşik geçirmeginiň ýa-ni türmeden boşadyldy. Azerbaycan'ın paytaxtı Bakuda adam hukuklaryny goraýjy 60 ýaşly aktivist Arif Yunus saglyk ýagdaýynyň yaramazlaşmagy sebäpli türmeden boşadyldy. Awgust aýynda 7 ýyl türme tutsaglygyna höküm edilipdi. Onuň ykdysady jinayetçiliklarda aýplanyp tutsak edilmegini adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalary adalatyň baskylanmagy diýip ýazgyrdylar. Arif Yunusyň henidem tutsaglykda saklanýan 59 ýaşly aýaly Leylanyň hem saglyk ýagdaýynyň yaramazlygy aýdylýar. Kırgızstanyň paýtagty Bişkekde sudya parlamentiň öňkü başlygy Aktambek Keldibekowy öý tutsaglygynyň boşatmaga razy boldy. Soňky 2 ýylyň dowamında Keldibekow korrupsiýa bilen baglylykda sud edilýär. Ol Kırgızstanyň döwlet maliýe fondunyň we salgyt gullugynyň ýol başçylary bolan döwründe häkimiýetinden hyýanatçylykly peýdalanmakda aýplanýar. Korrupsiýa bilen bagly bu işler ýatyryldy. Emma Keldibekow parlamentiň başlygy bolan döwründe Orsiýetde edara açmakda günälendi we oňa 50 000 Amerikan dollary mösýörinde jerime salyndy. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.